Restoran diňleýän. Hawa. Üç sany balyk döner. Belleýän. Häzir barýan. Geldi. Göräýdä. Balyk döner diňe Çandybil restoranda bişýär. Şuny iýip göräýiň-dä. Ewaý näme boldy? Çüreşdimi? Hä, bilýärsiň edýäňmi? Ewaý. Hany biri? Ewaý. Hany? Özüň iýdiň däl ýa? Iýmediňmi? Seň tarapda-da sen iýen bolaýmy? Bolýar şu ikisem ýetýär şundan iýsegem bolýar oglanlar. Hany emes. Ýok, al ony. Bolýar. Ewaý. E, näme? E, bir bilýärsiň öçürýäňmi? E nähili bolýar meň aklyma syganok han döner ikisi gitdi ýa bu gözüň galynda. Beýtmäň oglanlar o adama biri. Bolýa bolýa dost. Şu birem bara böleşip iýseň ýetýär üç adama. Gül ýaly ýetýär. Şuny şeýdip hä böleşeli. Şunda Eý dur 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 gymyldama hiç kim gymyldama el çarpyp başla. Bol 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 bol. Hydyr el çarp. Eliňiz zanik Çarpýan çarpyp otyr. Eliňiz zanik bolsun el çarpyp otur. Hydyr el çarp. Do. Hünär dogry. Kelläň işletmeli ha. Kelläň daşyny däl, içini ullanmaly, içini. Do. Çandybiliň balyk döneri bal ýaly eken.